Belint gaýalaryň gyrasynda yerleşýän bir täsin tebiği yer gadymy döwürlerden bäri atly bäsleşikleriň, milli oýunlaryň we dawarlaryň geçirilýän meýdançalyga tarplanýar. Yerlerine bellep geçtik. Türkmen halkam müňýilliklaryň dowamyna bedewleri aýratyn sarpa goýup gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna ahyltyka atçylygyny ösdürmek boýunça durumçy geçirilýän giňerimli işler döwlet syýasaty bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Kahraman arkadağımızın başlangıcı bilen döredilen Galkanyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň häzirki wagtda dünýäniň awraýly ýarşlaryna üstünlikli çykyş edip, ahyltyky bedewleriniň şan şöhratyny dünýä ýüzünde dawarlandyrýanlygyny bellemek ýakymly. Jadyr dedinne hormatly prezidentimize Belent hormat sarpanyň nyşany hökümine Garabag togumyndan bolan mertatly bedew sowgat berildi. Munyň öýdi ýurdumyzda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradyň mekany diýilip ygran edilen ýylda aýratyn many mazmuny eýweldi. Prezident Ilham Aliýew hormatly prezidentimize atyň şahadatnamasyny gowşuryp, Türkmenistanyň açynasygy ösdürmek boýunça döwlet derejesine alınıp barýan giňerimli işlere ýokary baha berdi. Hormatly prezidentimiz minnetdarlyk bildirip, bir sowgady, miýlemez Türkmen Azerbaýjan dostlarynyň nyşany hökümini kabul edýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjan halkynyň baý taryhy, medeni mirasyny açyp görkezýän gedirenjiň ýokary guramaçyk derejesi üçin prezident Ilham Aliýewa hem-de Azerbaýjan tarapynyň wekillerine minnetdarlyk bildirdi.